Yahud kimşler? Yahud diyani Suriye Ali İmran 21. aya İn a'udhu billahi mineşşeytanirracim innellezîne yekfurûne bi âyâtillâhi ve yeqtulûnen nebiyyîne bi gayri hakkin. Yahudiler Hudaýyň ayetlerine kafir bolýan ve peygamberleri öldürýän millet dipdir. Kur'an haşa. Yeqtulûnen nebiyyîne haýdyryp daşlap peygamberleri öldürýänmişdir Yahudiler. Hud Allah'ın kelamı. Bir wagt peygamberimiz aýdypdyr. قتلت بنو إسرائيل 43 نبيا أول النهار في ساعة واحدة. Önkü ummata Hudaý Taala peygamberler yüzden münden iberýänmişdir. Şuval her owada ulamalar ba, şojar her owada peygamberler iberýänmişdir. Ohan peygamberler bir Yahudiler haram işlere murtekip bolanlaryna siz meni ýeňiz bolmaýa. Allah Taala ijaze bermeýän zadyna siz murtekip bolýaňyz diýenlerine Yahudiler üýüşip erti bilen goşlukda 43 peygamberi birden edam etip öldürtdirler. 43 peygamberi. Ola qana adamlar. Tamam evliyaları üşürten peygamberin dırnağına yetmiyor. Faqama 100 rajulin ve 70 rajulan min ubbadi bani İsrail. 43 peygamberi bir lehzede öldürüllerine yüzden kan soflar şu zamanı üşüp Hudaý Taala bendigi etýän adamlar Yahudilere aýdypdyrlar meni ýeňiz bolmaýar sizin diýipdirler. İkinniňne şu 170 sofyň hemmetini bir sagat öldürtdirler. Yahud millet diýerler şey. Yerin yüzünde iň nejis millet, iň habis millet. Ödünün pulu ve ödünün rahatlığı ile kalanına yaqtulûnen nebiyyîne peygamber öldürýänmişdirler. Hazreti Armiya radıyallahu anh peygamber şon daşlap öldürtdirdi. Näme diýip sen bize zor wagt nasihat berýän diýipdirler. Keplemen otur diýipdir. O da men hak aýtjak. Allah Taala men peygamber diýip berdi diýipdir. Daşlap öldürtdirler. Hazreti Aşşaya peygamber radıyallahu anh onu pıçky bilen iki bölüp öldürtdirler. Yahudilerin işi. Hazreti Yahya Zekeriya peygamberin ogly. Bir padşah Hirudes padşah ödünün erkek doğunun qyýdyny aljak bolupdyr. Hazreti Yahya aýtdyr, bolmaz bu zat diýipdir. Edimän diýipdir. Bir adam ödünün erkek doğunun qyýdyny öz ballasy bolýar alyp bilmedi ahym diýipdir. O ham Yahudiler oňa aljak qyýdy, ödü hemmet Yahudmişler bilen maksatlaşyp ahir gurrun şu bolupdyr. Hazreti Yahya'nın kellesini padşahın ýanyna getirmeli bolup, Hazreti Yahya'nın kellesini kesen millet Yahudiler. O ham Hazreti Zekeriya, Hazreti Yahya'nın dädesi de meni bolmaýar sizin diýipdir. Haram zatdan näme diýipdir? Öz ballyň bilen izdivaç etmek diýipdir. Hazreti Zekeriyany öldürtdirler. Yaqtulûnen nebiyyîne bi gayri hakkin. Hud Allah Taala'nın kelamı.